Azatlygyň habaryndan soň türkmen firmalaryndan biri türk işçileri bilen ylalaşdy. Türkmenistanda işlän döwründe türkmen guruluşyk firmalaryndan zähmet haklaryny alyp bilmeýändigini aýdyp, geçen ýylyň ahyrynda Ankaradaky türkmen ilçihanasynyň öňünde protestlara başlanan türk işçileriniň bir bölegi Azatlyk radiosyna özleri barada berilen maglumatlardan soň 3 türkmen guruluşyk firmasyndan biri bilen problemanyň çözülmegi barasynda ylalaşyga gelinendigini aýdyp, Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna minnetdarlyk bildirdi. Adynyň efirde agdalmazlygyny haýyş edip, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Ajaýyp Bina adly türkmen guruluşyk firmasyna işlän türk işçilerinden bir guruluşyk hünärmeni bizim problemamyzyň Azatlyk radiosyna efire berilmeginden soň Türkmenistanyň degişli taraplar ayaga galdy. Öte gollalar başlady. Ýagny bizim problemamyzyň çözülmegi üçin ylalaşyga gelinmeginde Azatlyk radiosynyň taýýarlan materiallary täsirli boldy. Ajaýyp Bina adly türkmen guruluşyk firmasynyň baş müdiri 5 fevralda Istanbula geldi we algysy bolan türk işçileri bilen ylalaşyga gol çekilýänçe gepleşikler 8-10 sagata çekdi we munyň netijesinde hasaplarda bir ylalaşyga gelindi. Türk işçileriniň tölenmedik zähmet haklarynyň belli bir bölegi kesildi. Galan zähmet haklarynyň 120 göterme manat, 180 göterme bolsa dollar görünüşinde tölenmeli diýilen ylalaşyga gelindi. Onsoň türkmen guruluşyk firmasy tölegiň 120 göterme manat görünüşindäki zähmet hakynyň 107 götermeni Istanbulda türk işçilerine paýlap berdi. Zähmet haklarynyň galan bölegini bolsa mart aýynyň başynda tölemäge wada berdiler. Beýleki tarapdan türkmen resmiýetleri türk işçileriniň Azatlyk radiosy bilen ýygydarly ara gatnaşykda bolmagyndan bynjalyk bolýarlar. Biz Istanbulda ylalaşyga gelenimizden soň Azatlyk radiosyna zähmet haklaryny alyp bilmeýän beýleki türk işçileri bilen baglanyşykly bir habarda ulanylan suratdaky şygarda olaryň firmasynyň hem adynyň ýazylandygyny görüp, mundan gaty bynjalyk bolandygyny bildirdiler. Ýagny Azatlyk radiosynyň habaryndan soň türkmen resmiýetleri bu meseleni ýyzarlap, ýzyny ýdap durlar eken diýip, zähmet haklarynyň tölenmegi barasynda ylalaşyga gelinen türk işçileriniň wekili Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Beýleki türkmen guruluşyk firmalaryndan zähmet haklaryny alyp bilmeýän türk işçileriniň wekili Ramazan bolsa şeýle diýär. Azatlyk radyosunun çok etkisi var abi. Özellikle tabii canım Azat'la teşekkür etmeleri lazım. Çünkü gerçekten teşekkür edecek çok faydası oldu yani. Türk işçileriniň bir böleginiň zähmet hakynyň tölenjegi barasynda ylalaşyga gelmeginde Azatlyk radiosynyň taýýarlan habarynyň diýsen uly täsiri boldy. We muň üçin olar Azatlyk radiosyna sag bolsun aýdýarlar. Biz 23 fevralda Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde zähmet haklarymyzy tölemeýän türkmen guruluşyk firmalaryny ähli maşgala agdalarymyzyň gatnaşmagyna protesta etmek isleýäris. Ayın 23'üne. Eğer yine o halden dolayı izin vermezlerse konsolosluğunda bu sefer toplanıyoruz diye. Ramazan, Türkmenistan'daki 3 Türkmen firmasının Türk işçilerine tölemeli umumy zähmet hakynyň mukdarynyň ilki başta 800 000 Amerikan dollary meçberine bolandygyny. Ondan soň arada tölenen pullar bilen bu umumy mukdaryň 500 000 Amerikan dollaryna çenli azalandygyny hem sözleriniň üstüne goşýar.